Hemmejäňize salam. Men adam Ibadullah. Şünkü sapağımız futures'ni targowla. Kreditni plечо bilen nädip targowla etmeli? Şonu häzir razbor ederiz. Bybit birjada görkezip geçecek, и потом уже Binance'dan hem görkezecek häzir. Ну, по сути, ikisem bir zat bolup gidýär. Итак, Bybit birja giren wagty, ana şoň ýaly ekran çykýar öňüňizde. Ekran çıkanda siz şu taydan ne yukarıda купить криптовалюту, рынки, торговать, деривативы, инструменты şolar var yukarıda. Size iminni futures'ın торговать etmek için derivativa girýäňiz, şu taydan ne şoň ýaly nemeler çykýar, menü çykýar. Başta iň başynda gerekli zat бессрочный USDT diýdi. Бессрочный bolanda soragy ýok. USDT bolanda tezir USDT. Обычно торговля edilýän neme. Iberden hem kaptara geçirýäňiz, ýene şu taýda nemeler bar, paralar bar, monetalar. Tam Bitcoin USDT, Ethereum USDT, вот şolar hemmesi bar şu taýda. Давайте Bitcoin taýlaly, вот Bitcoin'in üstüne basýas. Итак, деривативный аккаунта girýäňiz, ýene şoň ýaly stranitsa açylýar. İlki başta bäri näme etmeli? Pul geçirmeli. Pul spotovый аккаунттан geçirip bolýar. Şu taýda aşağı gelýäňiz, şu taýda перевести var. Перевести. Şu taýda ýazylyp dur. Из спотового к деривативный USDT. Şu taýda summany goýýaňyz. Näçe geçirecek bolsaňyz, например, da hemmesini geçirecek bolsaňyz всее basýaňyz. Нет, там определённый bir summany geçirecek bolsaňyz, tam summa ýazýaňyz. Давайте все diýeli. Şu taýda bulwa подтвердить. Berde уже перевод edilende hiç kili komissiya ya başka bir zat alınan yok. Потому что просто спотовый аккаунттан деривативный аккаунтта geçilýär. А так общий аккаунтта durýar hemmesi. Итак, pul saldyk, ýene şu taýda ýene aşagyna seretseňiz, şu taýda ýene kapital bar, и доступный баланс diýip dur. Şu доступный баланс, ýene şu taýda ýene 60.200 näçe dollar bar, например, доступный. Şoň bilen targowla etip bilýäňiz. Kapital bolanda общий summa näçe bar içinde, потому что bäde уже pozisiýam açyklydyr. И onam näder düşündirip geçecek pozisiýa hakynda. И всё. Şu taýda ýene доступный balansymyz bar. Üçüncü görmeli zat. Berde, вот, например, şu taýda Ethereum USDT diýip dur. Şu taýdan özüňize näme targowla etjek bolsaňyz, şoň nemesini alýaňyz. Parasyny. Bitcoin, вот, например, Loom, Ethereum, там, Solana, DRB, şolar bar. Haýsyny targowla etjek bolsaňyz, şu taýda poiska ýazýaňyz, çykarýar. На данный момент давайте Ethereum'da galsyn, şoň примерinde görkezjek. Вот, и потом уже bärik gelýäňiz, ýene şu taýda şu taýyny basýaňyz. Marjinalny торговля bar и изолированный торговля bar. Теперь объясняю. Marjinalny торговля bolanda cross rejim bolýar. Cross rejim bolanda, вот, например, ýene şu taýda bizde доступный balans $60.000. $60.000 dostupny balans var şu taýda. Neme açanda, pozisiýa açanda, cross bolanda açyk durýar. Yani açyk bolanda näle açyk durýar? Полностью биржа разрешение берýäňiz. Если что, прибыльми şu taýda balansyma goşup goý. Если minusa gidende şu taýda balansymdan al diýäňiz. Yani açyk neme bolýar. И потом, bäde изолированный бар. Изолированный basýaňiz, уже это другой. Изолированный более безопасный bolup gidýär. Изолированный bolanda bir pozisiýa açanda определённый bir marja bilen ana şu marjaňyzy izolировать edýäňiz. Yani şu taýdaky доступный balansyňyza hiç zat bolanok. Eger likvidasiýa bolan takdirden hem siziň balansyňyza hiç zat ne grazit. Diňe şu marjaňyzdaky pul ýetýär. Eger pribile çyksaňyz şu taýda puluňyz köpelýär. No, nemäňize geçmeýär. Balansyňyza geçmeýär. Nemeni pozisiýany yapan soň şu taýda balansyňyza geçýär. Итак, ikinci variantı izolirованный. Izolirованный bolanda ýene şu taýda basýaňyz izolirованный. Bäde näle funksiýa işleýär? Любой bir pozisiýa açanda şu taýda определённый marja bilen açylýar. Tam $100, $1000 tapawdy ýok.
Näçe açıp bilseňiz şo taýda. Şo marjany polностью izolировать edýäňiz. Ýagny şo taýda bärde dostupny balansyňyzdan hiç sat gitmeýär, alınmaýar. Cross'ta naоборот. Şo taýda, например, prибыль bolsa şo taýda dostupny balansyňyza geçýär. Определенный янкалык минуса gitseňiz, şo taýda balansyňyzdan alınýar. Вот, şoň üçin на первое время иң безопасный, не на первый, а постоянный, пока стратегияңызды полностью кросса düzмесеңиз, изолированный торговля самый безопасный, потому что так как там полностью депозитыңызды сливать edip bilmeýäňiz, потому что там будет изоляция позиций. Давайте окей диели. Изолированный да, неме açık көргөзүлөт там позиция. Вот, окей. Вот, изменение режима позиции успешно diye. Бerde плечолар var. Вот я что я дайна текущий кредитный плечо слишком высокий diye. 20'likte dur, автоматически 20-25'te duruyor. Ama şunu siz регулировка etmeli. Berdenin %50 var ya. Кредитное плечо demek ne? Кредитное плечо это как бы siz биржадан кардына pul alıp turup торговля edýäňiz. Yani näle bolýar? Например, у вас есть там $1000 да, $1000 бар. И şoň hemmesini açmaýaňyzdan $100 açýaňyz. $100 açıp turup 10x etseňiz, вот есть там $1000. $1000'lık позиция açıp bilýäňiz. И у вас на этом запаста, şo taýda $900 balansta, dostupny balansыңızda galýa $900. Siz $100 bilen позиция açýaňyz, 10x koýýaňyz. Это получается стоимость позицияның стоимости var и маржа var. Это отдельные вещи. Позицияның стоимости $1000 bolýar, а маржаңыз $100 bolýar. Yani size birja якобы qarz berip turdy. И berde näme risklaryňyz var, näme pribyliniz var. Ine şu taýda riska edilende, например, siz şu taýda kontrakt baglanýaňyz. Kontrakt bağlanışanda siz şu taýda şu $100 bilen riska edýäňiz. Потому что изолированный ettik, 10x ettik. 10x edýäs var, например, да, вы şu taýda ýene 10x ettik. И вы рискуете только вот şu $100 bilen. Aňyrky $900'ňyzdan riska etmeýäňiz. Şoň üçin izolirованный etdik şu taýda. И так, не berdim. Не medeli десятку. И вот здесь тоже десятка. 10. Окей diýäs. Bolly. Вот. Indi berde nämeler var? Вот здесь есть лимитный. Limitni bolanda limit koýýaňyz. Определенный bir summadan, определенный bahadan maňa alıp ber diýäňiz. Вот, например, häzirki rыночный bahasy Ethereum'un $1584. Şu $1584 sizin üçün gymmat bolsa, şu taýa aljak bahaňyzy ýazýaňyz. Например, $1500'dan al diýäňiz. 1500 diýip ýazýaňyz şu taýda. Ibädenem количество. Количество näçe sanyk Bitcoin aljak bolýaňyz. Как его эфириум aljak bolýaňyz tam. 1 штук mu? Там 10 штук mu? Там, не знаю, там 100 штук mu ýazýaňyz şu taýa. И потом aşağıdan вот стоимость çıkarýar. И nemeleri çıkarýar. Bahaları. Сколько она будет стоить. Betip yazmajak bolsaňyz aşağıda ползунок var вот ne onda. 10%. 10% bolanda şu taýda dostupny balansyňyzdan 10%-ni alıp berýär. 25% bolsa balansyňyzdan 25%-ni alıp berýär. 50 bolanda dostupny balansyňyzda yarısy. Yarısy bolanda ýani aşağında ýazylyp durýan çyna bolanda $30.820'lık Ethereum neme как его позиция açylýar bildi. Şoň üçin özüňiz risk menejmentiňizi sazlap daýa diýip durup şu taýda pozisiýa açýaňyz. İbädenem уже şu taýda take profit stop loss diýip dur. Galычкасы öçük durýandyr şom. Şonam ýakýaňyz şu taýda ýene trigger çyna bolanda take profitiňizi näçe goýýaňyz. Например, bädene $1500'dan alsaňyz, tam limit goýdyňyz da, şonu näçeden satjak bolýaňyz sen. Long aljakmy, short aljakmy şu taýda. Вот şolary şu taýdan take profit stop loss'uňyzy goýýaňyz. Например, long pozisiýa açanda, long pozisiýa bolanda ýokarlygyna bolýar. Yani buy. Ýokarlygyna bolanda
size rынок yukarılığına gitmeye gerek. Потому что size aşağı gitse, siz şotayda minus bolya, ubytk bolya. Şoň üçin tek profitiňizi şotayda goýun, $1500 yukarıda bolmaly. Yani 1600, 1700 ana şo töwereklerde bolmaly. Ну, конечно же, это все nemede. Просто men пример etip durun berde. O zatlary hemmesini TradingView'da analiz edip durup, полностью risk management, money management hemme zatyny соблюдать edip durup, и самый последний gelip durup bärik уже числалары, sanlary ýazýaňyz. Şoýda tek profitiňizi ýazýaňyz. Например, 1600 diýeli. 1600 da вот. Вот. Ine şoýdanam полностью отчет чыкýar. Özüňiz hasaplamak gerek däl. Вот, например, цена 1600 барса, активируется рыночный take profit order. Ожидаемая прибыль составит там $4000. $4067 diye. Потом berdenem stop loss trigger цена. Stop loss bolanda long pozisiýany görkezip durun menedir. Stop loss bolanda şu $1500'dan aşağıda bolmaly. Şu order koyacak bolýaňyz da $1500'dan aşağı bolmaly. Опять же, это все зависит от вашего риск-менеджмента, риск-менеджментыңызга göre. Ну, 450. Вот. 1450 болсын, например, да, вот. Вот, ine şoýda ine ýazýa отчет aşağında рыночная цена. Цена до 1450 барса, активируется рыночный стоп-лосс. Ожидаемые убытки составит $2033. Вот. Минус 33% воля, например. Но это, опять же, енем bir sapar diyen, это риск менеджментыңызга özüňize bagly. Men просто bäde düşündirip durun, что было цифры понятные. Окей diýär, şoýda. Ana okey boldy. Ne şoýda ne trigger цена, menda take profitiňiz, stop loss'uňyz. Bäde meni открыть long diýip dur. Открыть long diýäňiz, ine şoýda atçot çykýar yenem. Цена ордера $1500. Сумма ордера 40 саны 40.67 эфириум берýär. Потому что у нас 10x. Цена ордера bolanda 6164 marjamız $6164 marja. Оценка ордера $61,000 bolýar. 61 тысячи долларов. Ориентированная цена ликвидации. Ориентированная цена ликвидации bolanda $1371 gelse, düşse Ethereum bärdeki bizim $6164 var. Şo полностью ликвидация bolýar. Безвозвратный yitip gidýär. Bärde уже кредитное плечо изолировано 10. Время действий. Триггер цена. Именно что ýazykly. Окей diýär. И всё. Ордер успешно отправлен ýazdy şoýda. Всё. Это long позиция açıldı. Bärden hem şoýda görüp bilýäňiz. Tekuşy orderlar diýip dur. Şoýda tekuşy orderlar ine ýanky biziň nemedenimiz. Şoýda dur. $1500'dan biz şoýdan limitni order составлять etdik. Ana şo efirin şo bahada düşse автоматически bize long позиция işleýär. Inni eğer если там рынок башка тарафа giden bolsa, если передумаете, что это отмена var. Отменаны бассаңыз и всё. Именно yitip gidýär. Вот, отмена bastık и всё, bitti. Inni давайте объясним вот эту позицию. Ne şoýda menki dün açan pozisiýam var. Вот наглядный пример. Şoň üçin hem yapman goýdum. Şonu spesialny size görkezmek üçin. Berde вот Ethereum контракт тип турайны. Ethereum изолированный 10x. Количество 20 штук. Стоимость $30,960. Цена входа. Men giren bakam. Цена входа bolanda giren bakaňyz şoýda $1548'dan men girdim, long pozisiýa aldım. Indi bädenem цена markirovki. Цена markirovki bolanda häzirki baha. Şu rynokdaky häzirki baha. Indi bädenem цена likwidatsiýa $1494. $1400 $1494 senta barsa şoýda men şu pozisiýam likwidatsiýa bolýar. Bärdenem marja pozisiýa. Marja bolanda şoýda $3132 var.
Вот. И бәдем нереализованный ПНЛ deyip dur ştayda. Нереализованный bolanda häzirki pribul ubytkyn ştayda görkezýär. Pribul ubytkyn ştayda görkezýär. Häzir mende ştayda $727 pribulda durşu. И bärdenem uje nemesi комиссиясы. Indi bärde naprimер yapjak bolsaň şonu tam limitka bilen ýapyp bilýän. Limite basýan şo taýda. Emmesini yapjakmy? Tam определённый bir bahan koyup bilýän şo taýda. Plan baha baranda yap diýip bilýän. Есть bärde ещё рыночный. Şu rыночная bassaň, полностью şu pozisiýa yapylýar. И $728 göni kaşlogňyza geçýär. Şu позицияны yapmasaňyz şu taýdaky şu häzirki duran pribul пока что siziňki däl, потому что это рынок. Häzir любой момент aşağam gitip bilýär, любой момент ýokarym çykyp bilýär. Şoň üçin нереализованный pribul diýilýär şoňa. Так, давайте вот häzir rыночныйdan yapyp goýberýän şunu. Görkezjek вот, например. Ne bärdeni доступный баланс diýip dur, $61,616. Rыночный bilen yapýas. Вот ine количество. Okey. Yaptık. Inni $65,437 boldy. Вот ine satyp dur, emmesini satdy вот ine. Order bir выполнен diye boldy, продажа. Emmesini satdy. Всё, pozitsiyamız ýok şu wagt. Indi давайте ещё men bir pozisiýa açyk görkezýän indi. Häzir satdyk, pozisiýany yapdyk, pribulimizi aldyk. Indi давайте рыночный. Yani limiti görkezdim, indi rыночный targowla. Rыночный bolanda häzir ine rынок bazar bahasy $1,583. Efirin bahasy. Ana şu bahadan alıp berýär bize. Ştoýdan näçe ştuk aljak bolsaňyz ştoýa ýazýaňyz. Liba процентный соотношениýede aljak bolsaňyz ştoýdan 10, 20, 50 tapawdy ýok. Haýsyny aljak bolsaňyz şey diýäňiz. Давайте там 10% alalım. Либо давайте напишем тут. Нет, давай 10% edelim. Так. Rыночныйdan long açýas. Вот, ştoýa basýan göni atçot çykýar. Atçot edilýän kıyalyk. Immedat ýazykly ştoýlardan okey basýaňyz. Смотрите, позиция açylanda я просто показываю пример. Beýtip turup позиция açylan sebäbi başta analiz edýäňiz, и потом уже gelip turup berde позиция açýaňyz. Просто наглядный пример etip durun men size ştoýda. Okey diýäs. Okey, вот мне ştoýdan açyldy. Так. Ethereum изолированный 10x. Количество Ethereum 40 санык Ethereum. Стоимость $64,767. Цена входа рыночный häzirki $1,584. Цена маркировки $1,584. Şu wagtky bahasy. Цена ликвидации bolanda $1,433. $1,433 Ethereum düşse bizi автоматически ştoýdan $6,500 ine marjamyz var. Ana şu marja полностью безвозвратный yitip gidýär. И bärdenem нереализованный прибыль убыток. Ştoýda pribul bolsa ýaşyl, ubytyk bolsa gyzyl bolup görkezýär. Inni bärdeki $25 это комиссия. Näme üçin $25 aldı? Потому что biz rыночныйdan aldık. И количество у нас много. Потому что bärde 40 sanık Ethereum üçin rыночныйdan girseňiz ine $25 alıp dur. Вот bärdenem ine pribuli. Вот. Mesela например, ana $15 pribule çıktık biz. 1 minut boldu, açanymyzda $15 pribule çıktık. И то же самое tersine işlep bilýär. Полностью ýene aşağım gitip bilýär. 15-20 tam $100 tam aşağı ýokary полностью oýnaýar. Это нормальный рынок. И как обычно bärden limitka bilen ýapyp bilýäňiz, tam можно даже yarısını вот автоматически 100% durýar. Şonu 50% geçirip bilýäňiz, 50% bolanda ýanky pozisiýaň yarısy ýapylýar. 75-25 это на ваше усмотрение уже. Болли. Indi bärdenem rыночный var. Rыночный то же самое. No, bärde уже sen özüň nemen goýup bilmeýän, bahan goýup bilmeýän, emmi просто ýapyp bilýän, rыночный häzirki bahadan ýapyp bilýän. Например, 50% ýapyp bolýar, например, okey diýelim, 50% ýapyp görkezjek, okey. Вот. Ine marjam kiçildi уже. Yani $6,000 häzir уже $3,254 boldy. Потому что men pozisiýaň ýarysyny yapdym. Так, rыночныйdan hemmesini yapjak bolsaň, ştoýda okey diýen.
Все. Satıp dur yine şutayda atçotları gelip dur. Yani 40 sanık Ethereum'un yarısı 20 sanık. Emmetin ana satıp durlar. Вот. Ордер успешно отправлен diye. 20 sanık Ethereum sattı. Так, енді условный. Условный болғанда тайда уже сізде бұлар пока что керектер, потому что уже бұлардың функциялары қаткен. Он кирип отырмалды, бәрдіне лимитный ордер со следованием дейп, масштабированный твап, там, сигналы торговли, там, хуком дейді. Шоңа аттара еш кирмең, потому что это биржа очень многофункциональный. Her bir knopkaları zatlары bir nemeni diye, bir funksiyon diye. Şoň üçin ya ni sovetuy başta şu zatlara girmek üçün. Diňe gerekli zatlaryňyzy girin. Teper atkary nemedeli short pozisiýa açaly. Short pozisiýa açyp göreli. Yani long pozisiýa açdyk. Ine şu taýdan ýazyp ham görkezjek. Например, там 10 sanık diýeli. 10 sanık Ethereum short pozisiýa açaly. Потому что это бәдіне шоң үнсверін рыночный цена. Рыночный болғанда häzirki bazar bahası $1584 biz short позиция açýas. Вот не штайда, вот сумма 10 sanık Ethereum, цена ордера $1602, цена оценка ордера $15842. Ориентированная цена ликвидации $1734. Окей диели. Вот. Или бәрді уже short позиция açıldı. Уже short позиция oranda это qızıl болып тұр ya. Long oranda yaşıl. Бәрді минус 10, так как short позиция это на продаже болып кетеді. Стоимость позиции $15842. Цена входа гирен бахамыз. Точка входа гирен бахамыз шо. Так, цена маркировки. Әдіркі шо баха пока что ütkешik yok. Цена ликвидации $1730 Ethereum çıksa, yukarı çıksa, bize hazır çıkmakı невыгодный, потому что biz short позиция açtık. Short позиция satmak demek. Мы продаем сейчас. Bize hazır rынок neç aşağı gitse, şonça goğu neme kazanyaz, pul kazanyaz. Bädene marjamız, öz pulumuz, ortağa koyan öz pulumuz yine $1593. Бәдінім нереализованный прибыль. На данный момент $6 болды. 0,37% $6 прибыль. И бәдінім немесі комиссиясы реализованный. Там реализованный болғанда уже сенден кесіп тұр. Әзір şu позицияны yapсақ, şu тайда уже $6.33 бізден кесия. Бәдін тоже самый яңқиялық лимитінден yapıp білияңыз и рыночынден yapıp білияңыз. Давайте рыночынден yapalım, koyu verelim. Все. Ethereum'lar satılıp duruyordur. Вот, успешно 10 sanık Ethereum контракты полностью satıldı. И вот так. Әзір мен size yankı примерлары көрkezdim. Bärde targovля etjek olsanız, уже öz risk management'ınız olmalı. И потом bärde birjada hiçkili analiz edilen ok. Analizler hemmesi TradingView приложение var. Ana şonda ediliyor. O taýsy уже более профессиональный, более hemme nemeler var şu taýda, instrumentler var. Şu instrumentler bilen edýäňiz analiziňizi tek profit toplasanız şu taýda goýýaňyz, и потом уже bärik gelip, bärden уже long, short tam limitinden açýaňyzmy, rynışyndan açýaňyzmy ana şeýtip durup neme diýäňiz. Bärden nemede birjaň özünde hiçkili analiz edilen ok. И давайте мен изолированный көрkezdim, indi cross көрkezjek. Что я басяз? Маржинальная торговля. Окей. Теперь. Bärleri limitni, rыночный то же самое, şo yankı bir zat. Hiç hili ütkeşik zatlık yok. Bärde ütkeşiklikini nedir? Görkezýän men size. Давайте rыночныйdan ýene bir pozisiýa açaly. 10 sanık Ethereum. Открыть long diýeli. Long позиция. Вот ine summa 10 sanık Ethereum. Цена ордера $1600. Оценка ордера $15800. Там ориентированная цена ликвидации yok. Niçin yok? Потому что бәрде доступный баланста pul бар.
Eğer şu pul yok olsa şu tayda sana likvidasiya baha berýär. Häzir meni likvidasiya etip bilmeýär. Eğer Ethereum'dan $1 düşük kalsam, häzir napример 1583 dolarda dur Ethereum. $1 düşük kalsam şu tayda likvidasiya bolmayan men. Потому что men diýdim, например, okey basaly. Okey, ana açıldı. Häzir long pozisiya açıldı. Marjinalny targowля. Yani cross bolup gidýär. Cross'ta количество 10 sanak Ethereum bilen açtım. Stoýmys $15833. Цена входа häzirki rыночный bahadan girdik. $1583 girdik. Цена markirovki häzirki oynap duran bahasy, häzirki baha цена likvidasiya yok. Yani biz likvidasiya bolmaýar. Gowy tarapam ba, irwet tarapam ba. Likvidasiya bolmaýar diýenimde näle bolýar? Biz häzir şu taýdaky dostupny balansymyz görseňiz şu taýda şoňa ruhsat berdik. Если что, şu taýdan alıberdilen gep şu. Например, oynap dur şu. Izolirunda oynan okşu. Например, soňky çislaryny terdim 43.09 diýip dur. Häzir rynek azçyk oynasa şu taýdan bahalar oýnaýar. 53.09 boldy. Plus minusumuz şu taýda eger например plusa gitsek häzir pul gazansak balansymyza goşulyp durýar. Eğer biz häzir ýa-ni minusda ýa-ni $3.70 minusda häzir na данный моментda ýa-ni şundan alyp durýar şonu. Потому что häzir gaty kän minusa gitsek şu taýda siz şu taýdan kän garaşmaly bolýarsyňyz. Garaşmaly, näme garaşmaly? Пока рынок разворачивается etmäne. Haçan da rынок разворот edýär, и потом siziň цена входыңыз 1583-e gelýär, и потом уже siziň ýangy pullaryňyz возврат bolýar. Atak şu garaşyp şu taýda doň galýa şu pozisiýaňyz. Şoň üçin hiç hili oň ýardatlar etmeň. Hiç hili вообще не рекомендую, и это вообще o правилалардан däl. Eger emşem şu taýdan tek profit stop loss'uňyzy goýmaly hökman. Tek profit stop loss goýmasaňyz, это уже не знаю, что получается. Hiç hilneme yok. Yine şu taýdan gapdala düşürýäňiz, ýene şu taýda funksiýalary çykýar. Tek profit stop loss'suz açan bolsaňyz, gapdala düşürýäňiz, ýene şu taýda TP CL diýip dur. Добавить diýäňiz. Biz häzir long pozisiýa açdyk dogry diými? Long pozisiýa bolanda ýokarlygyna, ýani rynykyň bize ýokara gitmeye gerek. Şu taýda öz bahaňyzy ýazýaňyz, tek profit pribylini al. Tek profit $1700 diyelim. Это просто пример, чтобы там цифры были понятными. Ну, это как его стоп-лоссымыздан, şu häzirki rыночныйдан bahadan aşak bolmaly. Aşakda, потому что это long позиция. Häzirki rыночный baha 1582. Şondan aşak bolmaly. 1500 diýeli. Şu taýda atçotlary çykdy. 1700'e varanda şu taýda tek profitiňiz işleýär. Ожидаемый прибыль $1166. И bäderden 1500'e stop loss'umyzy goýduk. Bäde уже ожидаемый убытки $833. Окей diýeli. И всё. Şu taýdan уже tek profit stop loss'uňyz goýuldy. Indi arkaýyn işleriňizi etip bilýäňiz. Stopa gitse, например, tersine gitse, şu taýda stop loss'tan açyk zarar bilen yapyp goýberýär. Zato berdeki summaňyz gitmeýär, likvidasiya bolmaýaňyz, zat etmeýäňiz. И этот как его? Tek profit bolanda, tek profit ýokarlygyna gidende, şu taýdan pribylimi alyp ber diýen. Tek profitiňiz bahasam 1700'de goýduk. 1700'e barsa şu taýda avtomatiski siziň pribyliniňizi alyp durup şu taýda dostupny balans bar, ana şoňa goşup goýýardy. И всё. Siziň присутствиýaňyz gerekdir o taýda. Eger häzir moment ýapyp goýberjek bolsaň, şu taýda rыночный we limitny we то же самое, ýangy düşündirjim ýaly. Например, rыночныйdan ýene şu taýdan ýazýar. 10 sanik контракт diye. Будет закрыто по цене рыночной. Ожидаемые убытки $31. Häzir men şonu ýapyp goýbersem, okey diýsem, $31 minus bilen ýapýan men şonu. Şu taýda нереализованный diýip dur. Gyzyl bolup dur. Gyzyl это уже минус считается. Ýanky görkezlenlerim ýaşyl bolup duran zadydan это уже плюс считается.
Ne için häzir biz Einstein'da minus boldy? Потому что biz просто girdik bez analiz, bez niçigo. Misada seyretmedik, zat etmedik. Şoň üçin hem şoň ýaly minus boldy. Siz hem şolary ýaly. Например, başta öğrenende hemmesi şu taýda futures'ta şu ýanky kreditni plечоga gydyp gelýär. Näçe kreditni plечо olany ýanky neme goýýarlar tam 100x, 50, 60, 70x goýýarlar. В надежде там заработать, да. Но этого не получится, потому что hiç hil analiz yok, opyt yok. Näder, например, görüşiňiz ýaly 33 dolar minus häzir açdyk. Просто пример etip görkezmek üçin men analiz etmedim, hesap etmedim. Ine şoň ýaly bolýar. Siz berde targowla etmek üçin başta iň başta diňe knopka basmaly däl. Iň başta analiz okap öğrenmeli, технический analiz, и потом psixologiýany öğrenmeli, и потом уже bärik gelmek. Futuresny targowla ete iň soňundaky edilmeli iş. Потому что berde professionallar üçin berde risklary gatken, но и прибыль тоже соответствует. Прибыль hem şoňa göre ken şotayda. Но опять же, risk menejmentiňi sazlamaly, money menejmentiňi sazlamaly, и psixologiýany sazlamaly. Psixologiýaň bolmasa, risk menejmentiň bolmasa, bäde hiç hili kazanç yok. Bar ýogyňdan polностью ýitip getip bilýär. И oň ýaly случайлар az däl. Gatken. Итак, все, başka näme berde var? Tam rыночный, limitni то же самое. Limit goýýaňyz şu taýda. Hiç sat ütken ok, просто там изолированный bolýar. Men изолированный görkezdim, häzir hem cross. Просто şu taýda цена ликвидации neme bolýar? Yok bolýar, и все. Опять же, berdeki yok bolýar diýip hemmesinden hem yok bolmaýar. Berdeki balansyna seredip berýär o zady. Ot, например, häzir balansdan neme etsek, balansdan pul az bolsa, o taýda likvidasiýaň berilýär. Ýöne siz likvidasiýa diýilen sözi вообще ulanmaly däl. Näme üçin ulanmaly däl? Likvidasiýa diýmek, pulum gitdi diýmek. Это уже всё. Это последнее. Şoň üçin näme üçin stop loss diýilen zat bar. Stop loss ulanýan, likvidasiýa bolmaýan hiç kaçan. Sen şu taýda riskowat edip biljek pulun bolmaly. Определённый pul bar. Ana şo bilen riskowat edip bilen. Aşo gitse gidaýetden diýilen pul bar. Любой bir adamda bar. Это neme? Как его? Neme sereden ok, summa sereden ok. Özüň bir любой bir определённый bir nemeň bar. Ana şonu geçmeliler adam. Потому что täze nemeler bar? Täze gerenler, üçinlikler, datlar şonu görýärden ot kiçik summa bilen ulu pozisiýalaryny açyp bolýan eken diýe. И потом уже futures'ne girýärler, şo taýda bary ýogyn ýitirýärler. Näme üçin ýitirýärler? Потому что analiz bilen ok, opyt ýok, psixologiýa ýok, risk menejment ýok. И уже eğer şo datlar bolmasa, это чистым вроде казино. Чисти казино. Казино barýanda, казино baranda stavka goýýaňyz. Stavka goýýaňyz, o taýda analiz ýok, iş sady ýok. И всё. Если там повезло, utýaňyz. Не повезло, pul taşlap çykýaňyz. Buram edir şoň ýaly bolup gidýär. Если нету risk menejmenta, money menejmenta, psixologiýa. Şo datlaryň bolmasa, чистым вроде казино. Başka hiç adam däl. Şoň üçin трейдинги казиноga öwürmeň. Трейдинг это не есть казино. Трейдинг это полностью бул анализ мейнет etmeli taýda, полностью опыт kazanmaly. Опять же, yine повторяюсь, risk management, money management, psixologiya. Ana şo datlar hemme zadyny düşsen, tam analizleriň datlaryny, ana şondan soň berde уже kazanç bar. До этого hiç hili надеяться edip oturmaň. Просто gelip turup berde long short ederin, bir kımat işlerini kazanarım diýip. Нет, такого не будет. Итак, häzir ýa düşündirenim Bybit'te, kompýuterde düşündirip geçtim. Häzir indi telefonda düşündirip geçecek. Потому что köp kişi telefon ulanýar. Telefonda näli order açmaly, näli yapmaly, şo datlar hemmesi görkezjek. Binance açýas. Neştaýda главный, şoň ýaly kartinka çykýar. Aşağıda ana rынки, сделки, futures'y, koşulok bar. Size gerek zat, şumat futures'y. Futures'ne girýäňiz. Şoň ýaly datlar çykýar. Berde самый главный, häzir pul bar berde içinde. Давайте pul näde перевод etmeli, ana şonu görkezjek size.
Смотрите, спотовыйдан фьючерса. Эдер мен обратный кою берейин. Так, максимальный. Окей, кою бердим. Эдер ине бәрді уже пул yok. Birinci, первую очередь, şunun içine pul salmalı. Что aydan koyuyorsunuz? Вот, спотовый фьючерсы USDT deyip dur. Спотовыйдан фьючерсный USDT-M. USD-M. Tezer deyip saylanıp dur öyle. Что aydan yine neçe summa geçecek ortanız, şunu geçiriyorsunuz. İli maksimalini bastınız, şu ayda immetsem geçiyor. Все. Geçirdim. Nedir? Доступный баланс, şu ayda $14.620 пока что. Teper, neymi targovля edecek ortanız, şu yukarıda BTC USDT deyip dur. Şunun üstüne bassanız, şunun al çıkıyor. Там избранный mende постоянно торговля ediyen datlarım şolar. Все deysen, şu ayda hemme paralar çıkıyor USDT'ye karşı. Все, saylayanız, neymi targovля edecek ortanız, şu ayda saylayanız. Bitcoin diyelim. Berde cross deyip dur. Şu cross'un üstüne bassanız, yankı düşüntürüşüm yalıp, но только berde уже telefonlu variant. Cross va izolirованный va. Cross diyenin yankı kaşloğuna dostup beriyan. Izolirованный diyende kaşloğuna dostup bermeyen marjanı izolirованный ediyeniz. Так, давайте изолированные görelim. И все. Berdenem kreditni плечоңыз saylayanız. Kreditni плечоңыз şu taydan palzunok va, şu palzunogu tüyşirip bilyanız. Şunun için kiçirak плечо, öyle şu taydan, например, вот десяткада, вот, onluk edeli, пример için, подтвердить. Болли, изолированный, 10x болли. Berdine открыть, закрыть deyip ba. Например, olur, пока nemeden, eğer biz açacak bolyaz, yapacak değil, потому что открыть. И автоматически лимит болып duruyor şu tayda, limitni order. Şu aşağı bastıyanız, şu tayda bir topar datları oynama. Size gerekli dat, şu tayda limitni gerek, rыночный gerek. Nedir ki? Просто alıp satmak için. Давайте limitni установить edelim. Итак, şu taydan limitni. Limit olanda определенный bir bakadan alacak diyanız. Определенный baka, özünüz şu tayda baka yazıyanız. Neçeden alacak olyanız Bitcoin'i. Эдерки бахасы, рыночный бахасы $27.828. Siz, например, $27.000'dan alacak olsanız, şu tayda $27.000 deyip yazıyorsunuz. Готово. Summa, neçe summa, neçe dolarlık alacak olyanız. Вот, например, там $100, $1000 tabağı yok. Neçe alacak olsanız, şu taydan, если что, beyde palzunok ba, palzunok'ını süyüşürüp biliyorsunuz. Şu taydan aşağına teredin, şu tayda summalar oynaya. Например, там 10% diyelim, 10%'ına oranda limitinden открыть long или short, там да long будет. Long'a basıyorsunuz и все. Yani şu tayda уже limitli order açıldı. Limitli order, вот, Bitcoin USDT бессрочный лимит открыть long. Summa şu tayda пока что almadı iş sağladı, потому что baha entek gelmedi o taylara. $27.000'dan dur. Haçanda Bitcoin $27.000'a düşse, şu taydan bize Bitcoin alıp bolya şu taydan. Yani 10% at summa deyip yazdık şu taydan. Atmini edecek olsanız, şu taydan atmini deyip atmini bassanız, и все, bitti. Теперь давайте рыночныйдан görelim. Рыночныйдан bolanda häzirki bahadan alyanız. Häzirki baha bolanda şu palzunok, опять же, şu palzunoknu süyüşüryanız, angrik verik. 10% diyelim. То же самое изолированный, 10x, hemmedat, şoberdat olup dur. Открыть в long. Все, order sozdan, şu ayda açıldı. Вот. Bitcoin USDT бессрочный, изолированный 10x. PNL olanda sen убыткың, прибылің şu ayda görkezýär. Размер позиции olanda kreditni плечо bilen, так как biz 10x bilen açtık, marjamız $1452. Umnajayım na 10. 10'a köpöldende $14.525 oluyor. $14.525 şu an biz pozisiya açtık. Aşağında цена входа giren bakamız 27.827'den girdik biz. Цена маркировки olanda 27.826 bolup dur häzirki bahası Bitcoin'in. Цена ликвидации olanda 25.000
145'e baranda bizim şu taydaki marjamız var. Yani $1452. Anı şu polny bezvazvratny yitik gidiyor. Risk bolanda risk 4%. Men şu depozitimde, şu depozitimde neçe 13.163 dolar var. Şondan 4% risk var berde. Yani o azalıp başladık. Потому что açık, yaşıl çıksa şu taydan azar ya. Теперь, biz позиции açtık da, long позиции, мы посчитали, что рынок yukarı gidiyor. Окей. Eğer indi stop loss tek profitimizi koymalı olacağız. Это обязательно, чтоб правилалары hökman соблюдать edin, потому что stop loss'sız, tek profit'siz berde iş edilmiyor абсолютно. Вот stop loss, tek profit deyip ortada var. Şu ortasına bassanız, yani yukarıda TP/L deyip dur. Şu atlandan pozitsiya var. Şu an bizim pozitsiyamız açık ha. Şunun için pozitsiya bassanız, şimdi şunun yal neme çıkıyor. И бәрден полностью символ, цена входа ва, цена маркировка ва. Tek profitіңізді риск менеджментіңізге göre şu taydan hasaplayanız. Inni şu taydan stop loss koymalı. Stop loss olanda long pozitsiyada әдіркі цена маркировкаңнан aşağı olmalı. Ну, например, $27.000 diyelim. $27.000 oysak şu tayda уже, конечно, bərdə уже risk менеджмент doğru gelmiyor неmelere. Просто давайте ütkedelim. Потому что я без анализа просто, чтобы чтобы просто понимали цифры, да, вот неде koymalı, неде koymalı, aşağıda mı, yukarıda mı. Вот, например, 27.500 koysa, şu tayda цена маркировки достигнет 27.500, активируется рыночный стоп-ордер для закрытия позиции. Расчетный PNL составит minus $170. Yani şu taydan likvidatsiya bolmayan $170 minus bilen şu işlerini, yani позицияны yapıp koyuveririz автоматически. Опять же, еще раз повторяюсь, базатлары, стоп-лосс, тейк-профитлары koymak için başta şu taydan trading view'a gidip analizlerinizi ediyiniz. Analiz edip himmedadı полностью риск менеджментіңізді сазлап, и потом уже gelip durup бәрік цифралар koyuyanız. Şunu hiç kaçan yaddan çıkarmağın. И подтвердить. Болды. Yine şu ayda yine 28.500'de tek profitimiz dur, 27.500'de hem stop loss'umuz dur, и все. Вот, например, hədir şu ayda neçə vaxt oldu? Hədir şu videonu alıp oturanıma, например, şu ayda 5-10 minut, наверное, есть, да? Şu ayda yine $48 işledi. Şu pozitsiyamız. Ana $50 oldu. Şu zat PNL deyilen zat. Sen пока şu pozisyonu yapmasan, şu pul senki değil. Потому что bu zat oynap duruyor постоянно. Yani $50'dı, eğer 56 oldu. Вот, например. Rынок biz tarafa oynap dur şu an. Вот 58 oldu. Şunun için жадность hiç kaçan etmeyin. Нормальный, если вас устраивает şu позиция, şu прибыль, и все, yapıp koyuveriyiniz, и все. Вот eğer yapalı şunu, давайте закрыть позицию. Aşağıda yazılıp dur, расчетный PNL. Вот aşağıda закрыть позицию, eğer siz hədir şu rынок bahasında yapıp koyuverecek olsanız, закрыть позицию giriyiniz. Вот. Что это автоматически 100% deyip duruna summa 100% 14.587. Aşağıdan summa pozisiya $14.587 pozitsiya расчетный PNL. Hədir yapıp koyuversek $61.33. Ana уже aşağı düştü. Oynap duruyor şu da. Расчетный PNL hədir $56. Ha 55. Yapacak olsanız подтвердить diyeniz yapılıyor. Все. Подтвердить. Все. Pozitsiyamız $55 прибыль bilen yaptık şu an. И все. Так, рыночный неметtik, geçtik eğer limitini ya görkezdim. Давайте шартовый позиция açık görkezdeyin. Тоже рыночный edeli. Бәдән менә сумманы yazıyanız. Neçə summa, вот, например, summa yazıp koyuverin. Там 100 000. Вот. Открыть long, открыть short ба. Eğer biz short açacak olacağız. Открыть short. Вот, рыночныйдан göne
short açtık, short pozitsiya olanda aşaqlığına bize hazır rynok näçe aşağı gitse şonça pul gazanýas biz. Rynokyň ýokary gitmegi biziň üçin hazır nadanly moment невыгодно. Şoň üçin hem short pozitsiya diýip aýdylýar. Rynokda diýilýär, ýani köp ýerde eşdensiňiz da, rynokda ýokarlygyna hem aşaqlygyna pul gazanyp bolýar diýip. Ana şo zat şo. Анализиңиз edýäňiz. Если ваши анализы показали, что рынок aşağı gitjek bolsa, short позиция açýaňyz. И всё. Indi bäderem hem точно так же ortaga girýäňiz, stop loss, take profitlaryňyzy goýýaňyz şoýda. Ýöne tersligine goýýaňyz muny. Take profit bolanda pribili al. Take profitimiz şu häzirki цена входамyz 27949 dogry dälmi? Ana şondan aşakda bolmaly. Dawaýsa 26000'e goýýas. Stop loss'ımız häzirki цена markirovki bar. Цена входа. Цена входdan ýokarda bolmaly. Tak 27949'da girdik. Dawaýsa 28900 diýeli. Вот. Это пример просто я написал, чтобы вы понимали. И бәрден мен take profit stop loss'ımız goýdy. Подтвердить. Окей. Ine. Şoýda ine häzirki nememiz pozitsiyamız P diýip durýan gyzyl bolup durup kapitalda P bolanda продать, short, Bitcoin USDT изолированный 10x. PNL häzir на данный момент $15-14 plusda pribylda. Razmer pozisiýy 9965. Marja bolanda öz pulumuz, hakyky öz pulumuz bez kreditного плеча. А бәрдәки $9960 это с кредитным плечом уже. Aşağıda цена входа giren bahamız 27949'da giydik şo taýdan. Цена markirovki bolanda häzirki oýnap duran baha 27895'te häzir oýnap dur na данный момент. Цена likvidasiýy $30607 barsa Bitcoin çyksa biziň şu $992 marjamız безвозвратny ýitip gidýär полностью. Имейте в виду, şoň üçin hökman take profit stop loss take'inizi goýmasaňyzam bolýar, потому что это уже прибыль. Может она полностью взлететь, да, вот эгер short bolsa полностью aşağı aqyp gidip bilýär da, вот näçe aşağı gitse, вот häzirki biziň pozisiýada şonça pul gazanýas biz. Но stop loss обязателен, потому что рынок diýilen zat непредсказуем, oňal zat ýok. И hiç kaçanam ýaddan çykarmaň, trading diýilen zat teoriýa вероятности. Otayda 100% garantiya ýok, hiç sada häzir aşağına gitjeginem, ýokary gitjeginem. Просто teoriýalar bar, faktlar bar. Takminen şu wagt aşağı gidýär, liba ýokary gidýär. И всё. Şu faktlara seredip durup şu taýda targowle edýäňiz. Итак, häzir şu taýda ine, например, yarısyny yapjak bolsaňyz, şu taýda 50% или, это на ваше усмотрение, özüňiz risk menejmentiňize, zadyňyza bagly 25%, tam 50-75%, на ваше усмотрение otayda. 100% yapjak bolsaňyz, 100'e geçirýäňiz, aşağıdan подтвердить diýäňiz. Подтвердить, и всё, boldy. Häzir biziň pozisiýamyz $14 plus bilen yapyldy şu taýda. И всё. Любой para neden nemetjek bolsaňyz, ýokary gidýäňiz, şu taýda paraňyzy seçýäňiz. Näme targowle etjek bolsaňyz, bir topar nemeler bar şu taýda, coinlar, zatlar, altcoinlar. Şolary targowle edip bilýäňiz. Опять же, bärsi diňe birja. Men häzir görkezen nemelerim prosta men howadan alyp durup şu taýdan take profit stop losslaryňyzy oýmany öğretdim. Siz realny şu taýdan pul gazanyp realny şu taýdan işlejek bolsaňyz, siz trading ýa gidýäňiz, analizleriňizi edýäňiz, полностью hemme zady şu taýda ýasaýaňyz, çizýäňiz liniýalaryňyzy, zatlaryňyzy, там поддержка, сопротивление, hemme zady ölçýäňiz, и потом уже iň soňunda bäri gelip durup просто цифралary goýup, там long или short pozisiýa açýaňyz, и всё, take profit stop loss'uňyzy goýýaňyz. Boldy. A tak analiz etmän, bäri gelip просто tak цифра goýup, şu taýda или long или short ay gitse gider, tam gadanaryn dat diýip oňal zatlar etmäň hiç kaçan. Şoň üçin постоянно risk menejmentiňizi soblюдать ediň, psihologiýaňyzy dogry düzgün tutuň.